Biz vatanın balası, ösüp gelen lelesi, yanından aydıyım sesi. Konstantin Sergeyev Türkmenistan'da doğuldu. Käri boýunça jurnalist, filolog, prodüser, Russiýanyň estrada ýyldızlarynyň en çemesiniň konsert direktori. Men Kostýany 20 ýyldan gowrak wagt bäri tanaýaryn. Men oňa juda ynanýaryn. Biziň şunça ýyl tanyş bolmagymyz köp zady aňladýarmy ka öýdýäryn. Konstantin ýaş türkmen estrada ýyldızlarynyň Russiýanyň iň abaýly darlarynda çykyş etmegini arzuw edýändigini aýtýar. Ol prodüser hökmünde türkmen aýdymçylaryny goldamaga taýýardygyny hem belleýär. Konstantin 20 ýyldan hem aşa wagt bäri Moskwada ýaşaýandygyny garamazdan özüniň türkmen köklerini unutmady. В 17 лет переехал в Москву, в Россию. Для меня было поначалу многое. Men 17 ýaşymda Russiýa, Moskwa göçdüm. Ilki başda köp zat meniň üçin düşnükdü. Mysal üçin haçan metroda ýa-da awtobusda ýetkinjekleriň ýaşuly nesle ýer bermän gözlerini aşağı indirýänini görenimni men muny bir wagşylyk diýip kabul edipdim. Şol pursatlar baryp olaryň ýeňsesine ýilmäsin gelýärdi. Хотелось просто подойти дать этому человеку. Воспоминания ваши о Туркменистане. Можете ли вы вспомнить детские годы, как вы жили в Туркменистане, в каком районе вы родились? Да, я родился, собственно... Men Aşgabatyň Çehow bu 1-nji may köçeleriniň çatrygynaky Gyzylhaç keselhanasynyň ýanynaky bäbekhanada dünýä inipdirin. Men Kalinine 4 salgysy boýunça ýaşadym. Мой был, это улица Калинина, 4. Кем вы хотели стать в детстве? Ну, у меня все всегда менялось, каждый, наверное, год-два. Во-первых, я очень хорошо читал стихи. Bu ýyldan ýyla ýütkäp durdy. Bellemeli ýermen lawazly goşu okuýardym. Şol pursatlar ähli kişi dumup meni dinleýärdi. Men aktyorçuluk, estrada wokaly bilen hem gyzyklanypdym. 1990-njy ýyllardy. Bu juda kyn döwürdi. Попытки были, времена были непростые, 90-й, 91-й год. Не хотели вы продюсировать туркменских молодых исполнителей эстрады, привлекать на российские проекты? Ну, всегда было бы интересно что-то новое поработать. Täze artistler bilen işleşmek elbetde gyzykly bolardy. Üstesine de etno, pop, günnäger owazlary meni diýsen gyzyklandyrýar. Ol ýerleriň saadlary özgördi, aranjirovkalary hem baýlaşdy. Şol bir wagtda türk estradasynyň hem güýçlü täsir ýetirendigini synlasa bolýar. Bu dogrusu geň aldyrjy. Необычно, конечно. Ваши пожелания нашим зрителям? Ну, желаю, во-первых, процветания, конечно же, Туркменистану, родине моей, здоровья. İlki bilen ata watanym Türkmenistanyny özgörüşleri arzuw edýärin. Jan saglygy, maşgala awadançylygyny, perdentleriň söýgü üçin ulalmagyny arzuw edýärin. Türkmen maşgalalaryna çağalaryň näme derejede söýleýändigini adamlaryň dürli ýagdaýlarda biregini goldaýanyny gaty gowy bilýärin. Şeýle dowamly dosýarlar Türkmenistanlar bilen duşup durmagymyzy isleýärin. Umum proyektler bolsa men uly isleg bilen işlärdim. Почаще мы как-то вот, чтобы я там бывал, чтобы здесь были встречи какие-то.